Türkmenistanda ähli halk ýoborlary geçirildi. Yerli media onu zähmet bayramçylygy häsiýetlendirdi. Dün 17-nji oktýabrda Türkmenistanyň regionlaryna we paýtagat Aşgabatda agaç oturtmak boýunça ähli halk ýoborlary geçirildi. Lewap welaýatynda geçirilen ýobora gatnaşyjylardan biri azatlyk bilen habarlaşyp, häkimiýetleriň aň bilen pudunyň işgärlerini we talipleri agaç nahallaryna oturtmak boýunça köpçülüklerin ýobora mecburi çekendigini habar berdi. Onun sözlerine göre ýobor irden sagat 7-den günortan 10-a çenli dowam edipdir. Gurrundeşimiz ýygnananlaryň kamera düşürilýänçe garaşmagy mecbur bolanlyklaryny gurrun berdi. Ol Türkmenabad şäheriniň eteginde ýerleşýän bazaryň deňine geçirilen bu çäre çen bilen 2000 ogly adamyň mecburi çekilendigini sözüne goşdy. Döwlet mediasynyň maglumatlaryna görä agaç nahallaryny oturdup olara serenjam bermek çäreleri ýurdun çar künjeginde geçirilipdir. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda efire berilýän Watan habarlar gepleşiginiň çarşenbe güni goý berilen sanyna ýurdun 5 welaýatynda geçirilen ähli halk ýoborlary zähmet bayramçylygy häsiýetlendirildi. Ýurtda bolup geçýän täzelikleri halka ýetirmeli gepleşigiň 15 minuty ýoborlara bagyşlanyldy. Türkmen döwletine Sowet döwründen miras galan ähli halk ýoborlarynyň geçirilmegi ýurtda ýeni täzelik däl. Giňerimli ähli halk ýoborlary ýurtda her ýyl köpçülüklerin büdjet işgärleriniň gatnaşdyrylmagyny azyndan 2 gedek geçirilýär. Mundan başga da welaýatlary prezidentiň edýän saparlarynyň öňýany döwlet bayramçylyklarynyň bosagosyna ýa-da beýleki resmi dawralar, sport we medeni çärelere gawat getirilip köpçülüklerin ýoborlar häli şinni irgiderli geçirilip durulýar. Ýöne agaç oturtmak boýunça geçirilýän ähli halk ýoborlary ýylyň dowamyna 2 gedek bahar hemde güýdükü mövsümlerde geçirilýär. Döwlet mediasynyň 17-nji oktýabrda efire berilen habarda ýurdun 4 günjünde geçirilen ýoborlarda jemi näçe düýüp nahal oturdulandygy anyk sanlar bilen ma'lum edilmedi. Diňe umumy sözler bilen olaryň müňlerçedigi agdalyp geçildi. Mundan ozal resmi metbugat ýurtda geçirilýän köpçülüklerin agaç oturtmak çärelerini Türkmenistan boýunça milyonlap agaç nahallarynyň oturdylýandygyny anyk sanlar bilen habar berýärdi. Türkmen mediasy geçen ýylyň bahar mewsüminde ýurtda 416 000 düýüp agaç nahallarynyň oturdulandygyny, 2015-nji ýylda 3 million düýüp nahalyň oturdulandygyny habar berdi. Şu ýylyň fevral aýynda Türkmen prezidenti bahar we güýz mewsümlerine ýurt boýunça jemi 3 million düýüp bag oturtmak barada tawsyryk beripdi. Döwlet metbugaty ekleýän agaç nahallarynyň saýaly, pürli we miweli baglardygyny habar berýär. Ýöne zähmet bayramçylygyny ekleýän agaçlaryň ýydegi, olaryň näçe götürüminiň düýüp tutup näçesiniň guruýanlygy, nahallaryň nähili şertlerde ýetişdirilýändigi olary Türkmen topragynyň yaramlylygy barada giňişleýin ekspert gurrungy gozgalmaýar. Watan habarlar gepleşiginde efire berilen video görnüşlerde welaýatlarda we Aşgabat şäherine bir nahalyň töweregine goşulanyp duran adamlary, ýaş çatynjylary, elipil kätmenli talipleri, Lukman eşiginde yer depýän doktorlary görmek bolýar. Şeýlede käbir welaýatlarda geçirilen çärelerde hatar gurap ýogary gatnaşyjylaryň arasyndan geçirilýän düýeleri, çäre geçirilýän ýerleriň gawadyny gurulan gara öýleri, pil kätmenden ýasalan gurallaryň sergilerini we beýlekleri görmek bolýar. Lewap welaýatyndan ýogary gatnaşan Türkmenistanly azatlyk bilen gurrundeşlikde çäräni 2 söz bilen aýdym sazly kameraly ýogor diýip suratlandyrdy.